Türkmenistanyň hökümeti koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin çäreleri çynlyky häsiýetde güýçlendirmek meselesine seredýär. Bu daşowyň DZ-K8 aýallar koloniýasynda COVID-19 tutuşmagy bilen baglanşykly bolup, adatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmesi bu ýerde ýagdaýyň agyr bolmagynda galýandygyny hem aýtdy. Häzirki wagta çenli koloniýadaky aýal tutsaglaryň 500 sanasyna COVID-19 diagnozynyň goýulandygyny adatlygyň çeşmeleri tasdiklaýarlar. Vilayetindäki epidemiologik ýagdaý hasam agyrlaşýar. Mundan 10 gün odal bu sebitdäki karantin zolagynda saklanýan adamlaryň birnäçesinde COVID-19 testi pozitiv netijeli adamlar ýüze çykaryldy. Çeşmämiziň tasdiklamagyna görä güýçlendirilen karantin çäreleriniň çäginde hususan da 1 noýabrdan başlap içerki avia gatnawlar togtudylyp, sebitleriň arasyndaky hereket düýbünden ýatyrylyp, hususy köpçülikliň çäreler gadagan edilip bilinär. Adatlygyň Türkmen hökümetine ýakyn bir çeşmesiniň aýtmagyna görä ýurdun Demirgadyndaky DZ-K8 aýallar koloniýasynda koronawirusyň ýaýramagy şeýle hem Lebap vilayetindaky ýagdaýyň agyrlaşmagy bilen baglanşykly tutuş ýurtda karantin çärelerini girdmek meselesi çynlyky ara alınıp maslahatlaşylýar. Karar entek kabul edilmedi ýöne 1 noýabrdan başlap içerki gatnawlaryň togtudylmagyna çenli sebitleriň dolu izolasiýa edilmegine, regionlaryň arasynda hereketin esasanam beýleki sebitlerden Aşgabat şäherine girmegin gadagan edilmegine garaşylýar. Iň bir gadaganlyk toý sadaka hatyrlama ýaly çärelere girdilýär. Mundan başga da adamlaryň öýüň daşyna çykmagy çynlyky çäklendirilip bilinär diýip adatlygyň çeşmesi tasdiklaýar. Adatlyk radiosu bu barada entek beýleki garaşsyz çeşmelerden goşmaça tasdiklama alyp bilmedi. Emma belläp geçsek mundan odal bu çeşmeden gelýän habarlar hemişe tasdiklanýardy. Şeýle hem maska rejimi ýolagçy demir ýol gatnawynyň dolu togtudylmagy we ýurdun vilayetleriniň arasynda ulaw hereketiniň berk çäklendirilmegi ýaly karantin çäreleriniň Türkmenistanda eýem güýje girdilendigini bellemelidir. Şu ýylyň iýul aýynda girdilen bu çäreleriň möhleti ýygyderli uzaldylýar. 15 oktýabrda çäklendiriji çäreleriň möhletiniň 15 noýabra çenli uzaldylýandygy ýene bir gedek öňlan edildi. Indi diňe bir adamlaryň hereketini däl, eýsem olaryň köçä çykmagyny hem çäklendirip biljek dolu petikleme barada gurrun gidýär. Çeşmäniň sözlerine görä daşowyň aýallar koloniýasynda koronavirus ýokuşan tutsaglaryň sany 500 adamdan geçdi. Daşowyň koloniýasynda 500-den gowrak aýal tutsagy keselledi, ýagdaý agyr. Olaryň köpüsinde iki taraplayın pneumonia bolup, öýkününde agyr deperler bar. Näsaglar beýleklerden üzüňeleşdirildi ýöne bu edaranyň şertlerinde dolu izolasiýa we aýrylyk üpçün edilip bilinmeýär. Munyň esasy sebäbi koloniýanyň tutsaglardan hyryn dykyn dolu bolmagy bilen bagly diýip çeşme belledi. Adatlyk radiosu DZ-K8 aýallar koloniýasynda koronawirusyň ýaýrandygy barada 16 oktýabrda habar beripdi. Şonu adatlygyň iki habarçysy öz çeşmelerine salgylanyp birnäçe tutsagyň ölendigi we adyndan 200 aýalyň kesellendigi barada gurrun berdi. Adatlygyň çeşmeleriniň maglumatyna görä iň köp müň tutsag üçin niýetlenen bu koloniýada esasan neşe maddalar bilen baglanşykly tutsaglyk möhletini berjaý edýän 1500-den gowrak aýal saklanýar. Geçen hepde habarçylarymyz 200-den gowrak agyr näsaň saklanýan koloniýasynyň çäginde karantin blogunyň gurulandygyny habar berdiler. Şeýle de olar bu ýerdäki 200-den gowrak näsaň ýagdaýynyň agyrdygyny hem bellediler. 200-den gowrak aýalyň ýagdaýy agyr çeşmeleriň sözlerine görä olary saglyk barlygyndan geçiren lukmanlar köpleri halas edip bolmajakdygyndan alady edýärler diýip adatlygyň habarçylarynyň biri aýtdy. Sebitdäki habarçylarymyzyň habar bermegine görä aýallar koloniýasynyň ýerleşýän Gurban Sultanyje etrafynda we Daşowy şäherinde soňky 2 hepdäniň dowamında karantin çäreleri epesli güýçlendirildi hemde maska giymek düzgünü dolu güýje girdildi. Belläp geçsek adatlyk bilen 24 oktýabrda habarlaşan çeşme aýallar koloniýasynda virus tutuşan wäre näçe tutsagyň ölendigini anyklap bilmedi. Ol diňe ölenleriň köpdigini bilýändigini aýtdy. Şeýle hem ol dolu petikleme girdmek meselesine garamagyň Lebapdaky ýagdaý bilen hem baglanşyklydygyny aýdyp, bu ýerde COVID-19 bilen keselleýänleriň düýp götür artandygyny belledi. Adatlyk radiosu geçen hepde Türkmenawatdaky karantin zonasynda saklanýan adamlaryň adyndan 3 sanysynda koronawirusyň tapylandygy barada habar berdi. Bu ýerde şäheriň ýokunç keseller hasahanasynyň gapdalynda gurulan çadır
çadır lageri barada gurrun edilýär we häzirki wagtda onda Russiýadan we Özbekistandan gaýdyp gelen yüzlerçe türkmen raýaty saklanýar. Türkmenistanda koronavirus alamatlary bilen keselleýänleriň tutuşmagynyň dowam edýändigine we ýurtda ölüm derejesiniň ýokarlanýandygyna garamazdan türkmen häkimetleri global pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda koronavirusyň ýokdugyny tekrarlap gelýärler.